Assalamu alaikum mehriban ailesiler. Türkmen vaatiliğinin ediz muştokları arkadali orada toylu mekanımızda Türkmen vaatiliğinin hem de Hanet restoran size ködürlüye Behfeşat gepleşiminin ikinci mevzuminin ikinci sani sizin bilen. Gepleşiminin başından arkada prezidentimize şeyaksiz sağlıklı diyat milli liderimiz medeniyetimiz sunutumuzun hak kovunları Türkmen halkını bağtiyar ve bölülün durmuşta yaşadığı ehli medeniyet ve sunut işgallerine ehli bağbatta önürcüklü ve ekmek çekmekler için giyin şartları ve mümkünçülükleri öğretip beriye yine Türkmen vaatilerimine de şol mümkünçülüklerin ehlete var. Elbette tomaşaçılığın vaktinin deysen var hoş geçmek için ehli şartlar, teknolojiler hem de ehli mümkünçülükler var. Bizim öz Behfeşat'ta dörücük toparımız bilen ehli Türkmen vaatileriminin adından bizim şu acayip işlerin sakasını duran hormatlı prezidentimize şeyaksiz sağlıklı diyat kahraman kadamının canı sağ olsun, ömür uzak olsun, ehli alıp barayan tutumlu işleri Türkmenistan Ruvaş'ın vatan yılına dine Ruvaş'ları üstünlükleri beklenmegini tüysüröktün arzular. Türkmen vaatilerimine Behfeşat'ta gepleşimede tomaşa diyen ehli iyileşimede yeni bir yolu Salamu alaikum diyat. Mehriban iyileşler. 0504 qıhtı telefon belirgimiz sizin uğrayan SMS'lerine esaslanıp ikinci mevzumi tayin edip görüyordu. Türkmen vaadilerin hem de Hanet restoranı bilen görüşünü diyali təze stüdyo, təze şartlar, mihmanlamız, kavir, təze kavirler ön katnaşanlar yönü birek bilen kemğalman Behfeşatlar. Şularım şu gepleşimizde bolurlar. Yönü Behfeşatlara geçmeden odal mehriban iyileşler size tavuzuna diyat her bir uğrayan SMS'iniz. Biz için hem yakımlı hem vacip sonuçta 0504 qıhtı telefon belirgimizde tekliflerini, soğallarını, fikirlerini en təgim uğratmalı sebebi sizin bilen şu gepleşimiz hastalıklı geçiyor, şoğru geçiyor. Gepleşimizden şu mevzumi, ikinci mevzum utulan çıktı görünüşte diye yani qıhtacık çempionat kurnolduk. İkinci mevzumun devamında katnaşan ehli mihmanlamız, toparlamız hayli üstün çıktı. İkinci tapara, üçüncü tapara, cemliyiş tapara katnaşya bizim medeniyet ve sunut işgərləmir. Yönü olur cemliyiş taparda kim bilen Behfeşmeli? Kim bilen Behfeşya mevzumun devamını işin katnaşan iyileşimiz, tomaşaşıyımız cemliyiş tapara katnaşmağa hukuk kazanır. Hukuk kazanan elbette iyileşimiz bilen tomaşaşıyımız bilenim yeniş kazanan bir yıllarımızdan bir taparı sizin bilen Behfeşerler. Yönü gepleşimizin her sahanına bir yenincini ılan ettirir. Yani gepleşimiz gidip duran vakti ödüňüzi hatam bir Behfeşer duymaňyz üçin elinize öýjükli telefonuňyzy alıp oturmalıyız. İyileşimizde mihmanlamada, soğallamada beremizde sizin egerde şunu bilseňiz, göni 0504 qıhtı telefon belirgimizden öz jogapdan uğraýaňyz has işin atnaşan iyileşimizden gepleşimizden inlik sanına yeniş hükmünü fayda. Ödüm yenişin soğudum mu? Biram der. İki san soğudu var. İki san soğud ödünün istek bilirgen bir qowuryan yayılmagy diýen şeklaydy meni soğud edýär. Hemde gepleşimizden himayetkary Hanet restoranı ve soğud edýär. Hanet restoranın adından diýen bir tagamly süýji et tagamy. Et tagamyny Hanet restoran adından sizem soğud eder. Elbette bizim beren sualymyzy siz bilmegi başlasaňyz. Mehriban iyileşir ýa tomaşaçylar onda näme? Gepleşimiň şu sanynyň mihmanlaryny tanıştyrýar. Inniki häzir tahnamyzda çağırjak mihmanlarymyz ýerine ýetiren aýdymlary diýsen bir-birine meňdeş, hereketleri meňdeş, yüz sıfatlarım, daş sıfatlarım, giyinişlerim meňdeş. Sebäbi olar dogonlar, ýöni bir dogonlar däl, dogonlar ikizler. Meşhur aýdymçylar Mekan Meylis Jumaýevler. Garşylaryň. Gelýärde. Hoş gördük. Hoş gördük. Geçip bilesiňiz. Onu Behfeşleri bilen tanıştyralyň. Innik mihmanlary baradaýsak, olaň hereketleri meňdeş, edir şu wagt giyinişlerim birini meňdeş bolup geldiler. Ýerine ýetiren saatlara meňdeş. Olar bolsa sebäbi ýurdumyzyň eşdäňmi? Diýen paňa bolup berýär. Sağlarlaryňy goýup gelem. Garşylaryň ýurdumyzyň meşhur sağlarlar ýigitlenmediň birleri däl. İkisi Merdana taýpymda Mekan Mätniýadow. Garşylaryň. Ya. Hoş gördük. Geçip bilesiňiz. Böyle düşünükli. Düğmelemede işleýär. Ödümden barladyk. Düğmelemede işleýänden bilýär. Inni ödümden işleýäňizmi? Şonu barlap görüň. Näme täzelikler? Mekan Meylis. Inni tadaklyar. Şu diýenler mekan haýsymiz, mekan Mekan Meylis. Ağın qırada oturup, ağın
birinci mikrofon bununla da. Ha, şoň üçinmi? Ha, Şoň var üçin. iki. Yani, öňe bir getleşige gatnaşdyňyz. Şonda ýeňiz başlayan boldy. sanlardan. Ilkindiki birinji mewsümde onda ýöne Mekan ýeňiz o boldy. mekar agymyz ýeňiz boldy. Diýjek bolýanym soň öýke kere bolmakdamy? Yo, bir hepde gülüşmedik. Bar ýa oşa diýäm. Ondan diýjek bolýarmyz. Bu gedega ikiňiz topar, agbyýaja bolup doganlar hökümine gatnaşýar. Näme täzelikler garaşmaly mekanyň, meýlisden ya aýra tenekler aýdyp başladyňyz maýdyňmy? Yo, aýratynykda sesim çykan ok diýär. Sesim çykan. Ahtamany ikop ýeretine biriňiz aýdmaýdyňyzda. Yo, şo soňra okän berýärler da, yo, edel olar ýakda, ne aýtmadan bilirler, ikide goşulýan bilirler. Aýdymçylar hökmünde näme diňe aýdym ýerine ýetirerse, nesip bolar täze aýdymlar we täze şekilde geçersek nesip bolar türkmen owady teleýalimizde. Tomuş edip biler, sağ ol. Ne karşıdaşları vardı. Tanıyan Tanıyan. Yirine İngilizler ha. Şolaryň tüwele mekde ýaly da. Ekidi şoň üçin bilgeçin çağırdık da. Näli? Tas ekizdiler. Değil mi? Doğanır okumuna gatnaşýan. Haýsyňyz mekan, haýsyňyz merdan. Mekan, merdan. Owa, sizden hem täze görýär, ýaýlymdan üstünden edetde. Merdan asaýfa, düşünýär ýaly mekan aýleşler, ýurdumyzda bayry, ýokary goşaýlaryň biri bolan Türkmen Döwlet Owa Kozak Uniwersitetiniň Batyar talyby, mekan ýerdimiz bolsa, Türkmenistan'ın Döwlet Medeniyet Merkezi'nin mukandır koşkunun sağlanatı. Ilmidamada görýärsiňiz teleýarimlarda aýdym ýerine ýetirilýär we izaqy hizmet bir başaga aýdymçylarym ha şoňuny diýip çalýar diýýän bolsaňyz men şuňa ýetişip olar. Näme täzelikler bayramlarda täze taýlar, täze haýtaýdymçylar işleýän boglaýdy aýdyp berseňiz. Haýtaýdymçylar öle. Esasan köplenç Haji Ýalmamet bilen işleşýän başga aýdymçylara täze aýdymlar hakda aýdyp täze taýlar işlem. İkiniz täze işleňiz okmy, näme üçin? Mekan meýil ikisi deňje bolup çykýarlar, hem çykaýmady da. Yok boloyda netip bolsa. İki bolgan netip bar. Garaşýar. Onu garaşýar. Bir ýaşlara işlemäge, döretmäge ululu mümkinçilikler döretip beren gahryman arkadamydan köp sag bolsunmy diýip jan sag başlyk boldy. Goý hormatly arkadamyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj artan. Fırsatdan peýdalan hormatly gahryman arkadamymda köp sag bolsun maýdan. Ahmar arkadamyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaj artan. Goptawrym. Onda näme? Getleşimiz hakda aýtsak, görüşmek ýer ikinji mewsüm, täze mewsüm öňe gatnaşanlar, sizin diňe tomuş edenler, dogry dämi? Şunga diýen gördüňiz mi agys? Ada kän taýynyp berdi. Ýöne şertimiz hak üýt goşup, tamamdan uturan çykdy, görnüşde gidýär. Gitgaça çempionat kuruldy ikinji mewsümde. Netip bolsa kimädir ýeňinji bolsa getleşimizin ahyrynda şoda inni kitap gara taýlanma hukuk kazanýar. Getleşimizin ýani ikinji mewsümüň jemleýiji sananda bolsa tutuş ikinji mewsümüň dowamyny işen ýakyndan tomuş edip gatnaşan ýyleşmeler bilen bäkleşýär. Jemleýiji tapyrdy ýöne. Oňa çenne getmek üçin wagtken ýöne şuňsany ýeňiz bolmak gerek. Geçen belli derliýärmi? Belli. Haýtygyň ýa. Ýeňizi bolma. Kim ýeňiz bolýar? Kim bilýär, bäkleşikde berdi. Onda gepleşimizin birinji şert bilen tanıştyrýar. Şekilli sowal. Geçenki adyma belli ýöne şerti aýdykan ütkötdik. Häzir şu maň formada görüşmek ýaly iki sany surat çykar. Ýöne iki suratam Türkmen owady teleýalimyna ýaýlama gidýän şekilli aýdymyň dowamyndan birde saklap surat aldyk. Belli bir şekilli aýdymyň suratlary. Tomaş edýär. Bilseňiz-de düwmäni bassaňyz jogap berýär. Ýa-da diýär, düwmäni basman jogap berseňiz kabul edemdir. Kim birinji düwmä basýar, şoda jogap berýär. İki suratyň içinde birden bilmeseňiz üçüncü surat çykýar. Ýöne ol şol ýerine ýetiren aýdymyň aýdymçysy. Aýdymçysy ýa fazannaty medeni diýişgäriň sudury. Özi ýokda sudury. Onu da bilmeseňiz şol aýdymyň sagyşdyrýar. Diňe sagy. Onu da bilmeseňiz. Öýüňde aýdaýdy. Yok, onu da men bara. Arada öýgü uratmaz. Gonş könege daý. Sen bolmasaň bolan ok diýäňiz bolýan. Ýok mana gonş könege diýäň bolýan. Şonu men size könege diýär. Onu da bilmeseňiz Indi öýüňde gaýtdy. soň şol aýdym siz bilen ara gatnaşyp ketmek, gatakma. Şoň üçin öýüňde bar. Onda näme? Başlaýarmy? Taýmy şertime düşünükli mehma ýeşet sizem tomuş etmäge taýynyp görýär. Sebäbi Bäçat getmişimiz ikinji mewsümi. Sizin bilen ikinji mewsümüň birinji şerti şekilli sowal. Başlaýar. Onda näme taýyny bolsak, size
Bu monitör terediýär etap awdy ýok. Haýpyňyz öz gowunuňyza görä. Sen goýjy terediýär gepleşimiň dowamyna berilýän sowalara şo wagda dogry SMS, dogry jogaby uradyp bilen iýleşimizem, elbetde işe gatnaşýaňyz jemleýiş tapyr gatnaşmak hukuk kazanyp mähkemeye iýleşýär. 0 telefon belgemi sizin hyzmatyňyzda. Onda rejissorymyz Murad Murat mümkin bolsa ilkinji suratlar tomaşa edýäs. Aha. Buňa näme diýilýär? Tam tarslyk diýilýär. Jogaplar baýat arkyň basyp bilýäňiz dugmaňyry. Ana. Halkaydım. Halkaydım. Türkmen halkaydymy? Türkmen halkaydım. Näme üçin beýdýär? Yani şekalaydım, lıbatlar var. Yok şekalaydım bilen yani aydım çam telpek lıbatlar diye yani ay soğulunu aydım şun adı yadım için. Gerek de onun üçün bir uçuk beri bilen mi dokta? Oh. Size Yani bu şekalaydım görüyorum yadıma düşüyor. aw. Yani şu ana düýelen. Telpek diýen şo aňyrdaky düýlen apdan telpekler kä şolaryň içinde badyr öýdýän Yo aýdym. yo aýratyn dur dağda oturuwaydy. Dağda oturwaydy ýa. Turpa. Yanlışmadan. He. Size pikir ýokmy? Pikir ýok. Onda üçüncü kömek surat açaýlyň. Açın açın. Açalyň. Üçüncü kömek suratymyz. Ana, bu da şu aýdymy. Aha. Aha. Muhammed. Kakasam aydım aydı ya. Tezen oğlan. Ady. Muhammed. Garaşyň, Yo garaşyň. Muhammed familiýasyny ýazma şunu. Muhammed. Yo. Yo Yok. yo tezen oğlan. bu. Meýlis Muhammed. mekanik hizmatlaryş beýler Muhammed jogap. Garaşyň. Bir jogap almaly men. Jogap almaly. Özüň gaýda oturdy Muhammeddi. Belki Muhammed dälir. Yo Muhammed. tezen oğlan. Näme? Familiýasyny bilýärmi? Bolýa, kabul edýär. Muhammed Bäşiýew, elbetde, ýurdumyzyň zekine aýdymçylygyň biri, ýagnan diýarym telewäsleşiňem ýeňçisi, ine de şol şekilli aýdymy. Tomaşa edin. Ay tamam tekrar vakti deyip saklayıp beni gözüm açsa barmağın geri vay nermiyay. Dogry. Ýöne näde o? Telpek giydiripdir meni ýöne. Telpek Ýöne dağda giydiripdir. duraydan ýadyma düşýär. Awa dağda durup ýöne telpeni giydirmätiňde. Tahsiyeti bar eken-de. oğlum, Ýöne sizem telpeni howlukman geçirdi. bäsleşler, aç işiň atlaşmaly. Yürü içilýänmi şu? Ya da dep sawralyňy getirelim mi açylmaňyz üçin? Ha? Beýtme iýleşmede häzir näme şu bu sahnada sizden has bir joşguny sazlary ýerine tirýän adam näme göremdik. Ne diýsem şey bu? Goşda bidele. Bolýa dowam edýär. Indiki suratymyz hatamyza bir noş var. Dowam edelim. Dowman ýatdan çykaramyz. Ha? Bolly. Näme boldy? İrşat Türkmenistanyň atladan artçisi. Aha. İşat Arnama Medif diýär. men- Aýdym adana bilýärmi? Näne gaý tupan gopýar. Aha. Duymadyňmy sen? Berek. Siz duymadyňyzmy? Duýmadylar. Berekerler. Türkmenistanyň atgyna pisti. İşat Arnama Medif. Duymadyňmy sen? Yürüdüm bu dünyada baktım tapya. Oğlan aýdym. Awa. Vakt güllep girilmi duymadın mı sen? Berekerler. Oğdana özüniň iň bir meşhur aýdymlarynyň biri. Men kimse siziň ýanynda durup siz bilen bäsleşip gidibermedim kädiýär. Bara saýdan niýetlenmedi. Hiç açylmak niýetleri Yok ýok. sady denne zorşýarlar. Saat sorulamadan bolmaly belki şonu açylarlar. Ona dowam edýär. Indiki suratlar. Başlaýyn. Aha, bereke sadydyk bir açylyberdiler. Hak berdi. Näme hak berdi? Yo, suratdaky tanamadylar. Halifalaryny gördi. Şekilli. Ha, hak berdi. Tanışdyrýam. Hawa hak berdi. Allah Murat. Hawa. Türkmenistanyň halk artisti Halifaňyz. Hawa. Indi jogapmy şo? Näme ne berip? Näme? Şekilli aýdymy diýjek. Şekilli. Men eger şol şekilli aýdym boljak bol özüm goýmarsa. Yo aýdym saýdym meni. Aýdym, saýdym aýdy. Taýdan morple şekilli Halifatyny aýdym. gördi tanady. Bas. Ýöne bolýar. Halipa şol aýdymçyň aýdymynda bar. Saat çalýar. Şekillaydım, düğün gördüm. Düýün gördün? Bak. Ýöne aýdym sen. Baltyny örpdüň. Düýün gördün ha? Ýok, bar şuň görmänä ýadyňa düşmek üçin. Ya boç bilesin soňa zaň etdiňmi? Ne jogap bam? Yok. Jogap ýok. Görmesem, yo görem ýadyma düşýär. Kim aýdýany? Jogap ýok. Jogap ýok bolany üçüncü surata çalýarmy? Açaň. Açýas. Ýitgen zatlarmy diýjek bolýarmy? Zat bana telpek geldi. Şaýak telpek. Şo ýetşar ýadyma düşýär bolýar. Bilemdi ýokmy? Düýün gördüň ödüm. Düğün gördüm. Düýün çyk gördüň. Kimdi şu telpekli aýdymçy? Kime beňdi? Jogap ýokmy? Yo çaklaýarsa ýöne. Aýdaýan çakla. Yo adyny bilemem. Yo adyny bilemem da
Ine men saklamam. Aha, aýdy berme çaklar, gurlaşalyň. Bu kämeň bilen arasynda ýok. Alat dönmez fiýaly aýdym aýdýar. Sesini meňledi. Ýaş oglanmyr. Diýadym da. Aha. Bolar bilen. Taşdan. Döwlet Muhammed. Şu yalnız mı da Devlet Muhammed Döwlet Bey'de. Muhammed. Ay ýalňyşdyň da ýöne bu gele. Ýalňyşdyň. Ýok, o däl. Bolýar. Taýdan eşdirýär. Şulaýdymyň, şekilläýdym başyndaky diýär taýdan. Men sağ neşden adym bilen. Onu gitti taýdan. Men sözü dinleýär. Halifamızın oğlu. Muhammed Tımacı. Atva Çağrıguluyev'in oğlu. Muhammed Çağrıguliyev berekella. Buna elbette ýaşyp düşüp Muhammed Çağrıguliyev berekella. Dogry, ine de şolaýdy. Şunu gördün mü? Şunu gördün mü? Gördüm. Şolaýdy, gördün ha? Çıkar ya. Ýok, ýa. Gördüm sen görmedin. Kan päli bak dip. Ö doktoň aýdyp dursaňyz ýa. Ýok, Muhammed Çağrıguliyev. Berekella hiç deden der, diýen gyzyklyk etýär, gaty gyzyklyk etýär. Sebäbi aýdymçylarymyz söyleme hiç şey utup bermän öňe baýalar buňa gaýlat gyzykly diýerler. Ähli ýurdumyzyň sadanlary bolsama ada känýänler başga sadanlar ýokdy maçyk dile bar sadanlar çara aýmarlar keliňe diýip ýöre ziýany ýok. Biz ýürüýte mekan mejlis jemaat bilen gurlaşyp ikisini çağırdyk. Ondan hem dowam ederek indik suratlar başysyna tamaşa edýär. Ana. Ay. Barınca bede. Dep çaýany meňden okup. Basmas bol. Aha. Yegen faydım. Yegen Murat yegen. Yegen Murat yegen. Yegen Muratov. Haýsy? Yegen gidmi ya? Elbette. Şo diýäňde. Awa. Yer olan aýdýa. Şekilläýdim ýadymda alan soň. Hiç gidi bakana tap bilemok. Berekella. Dogry. Yegen Murat yegen. Aýdymçylarymdan biri. Sen dinle yarım saylanın ömrümü sana bağlarım. Inni berekella jogap dogry. Şu ýerde biziň bäsleşerek gepleşmeden dörejik bölüm tekniki bar. Mümkin şu düwmän öçürseňiz, şoňa kömek etmege siýasat adamlary, düýbüni öçürmege taş edýär. Sebäbi diňe men siziňkilik. Bir jutuk alýaňyz, ondan soň ikinji ýerine geçýär. Bolmasa siziňkilik bolýan, oran kulyp däp, bolun. Ondan dowam edýäsmi? Tomaş edýäs. Aýtsyn aýdynny. Öçürdiňiz berekella. Men bilýän aýdynny. Ogurukma durdum. Ýaň jaýda otyrdyň. Meni sat diýem. Kan Perwan. Anyk jogapmy? Sebäbi näme şunday diýär? Berk o däwet näme? Şaşa. Ya şo gelýän şo muka? Bediňiz. Tanadym diýsene sataydy. Şonu tanaýdyňmy? Berekella. Şomy? Şawan mala. Anyk jogapmy? Mekan? Mekan bolsa o. Ýok diýer mekan. Mekan nära diýär ha? Başga ýere meňde diýem. Yok han amek dedim onu. Aha. Taýyrak. Han da ýogurny. Ýok, Atmy üstüne gelýär. Kan. Öýdürek gelýär. Röýtmi? Atmy üstüne oturup. O bizem şo dik kolla ya. Men olam, ikiňiz olam. O iki bil oldu. Han Perwan. Kan Perwan. O da meşhur halifamyz Başyň Perwan Perwan. Hamid. Bilemek, jogap dogry bolsa, häzir göreriz. Näme dogry bolsa, gyzyl ışıklar yanar. Jogap dogry muka? Ay berekella. Meni mejnun eýledi. Elbette dogry diýär bu jogaba. Onda şu taýda rejissorymyz howal berýär. Dowam etmek zerurly gerekmi? Oral Murat. Gerek däl ýa. Onda näme mehriban ýeşiri tomoşaçylar gepleşmeden birinçi etnem jemleýär, hatamyzam umumy netije boýunça burutuk berýär. Şoň üçin sen mümkinçilik bar. 1-0 hasap bilen biziň meşhur öňe taýdanma başardylar. Utlap bilersiz. Ýerbegenme. Ýöne o ýerbegenme. Ýerde ýerbegenmeler. Näme? Inni haçan açyljak howa hem az giýişlikmi gepleşiň içine? Hawa geçtik. Howa diýip başladylar. Howa. Gepleşigelerine howa diýip ýoklar, howa diýip başladylar. Howa. Ondan hem dowam edýär ikinji şertimiz. İkinji şertiň adyna şerin sözdü. O da size tanış bolsa gepleşimizden geçen mövsümünden ady bada ýöne şert has baýlaşdyrdy. Ýurdumyzda ýaňlan aýdym. Aýdym diňlemäge halaýaňyz ýok. Man saat şalaňlarda sözlerini diňleýär ya. Diňe öz depiniň şalaňyz. Sözlerini diňleýär da diňleýär. Sizem özüňizden başga aýdymlar diňleýäňizmi? Ýok, man diňlemeli. Berekella. Häzir ýurdumyzda ýaňlan aýdym.
Ýöne ol aýdymyň o ýerinden bir benden allyk ýyzdan öňe kap berýän. Goşuk tetirini. Bir benden allyk ýyzdan öňedir. O kap berýän. Eger size tanış bolsa düýmän basyp jogap berýär. Utuňa dalýan. Eger de onu da näme tanış bolsa, ýürüte azat hommatly bilen sesiriş çalmak. Şol saýdan heňini çalyp berdi. Şol heňin asyny ýene de şu goşgyny ýyzdan öňe kap berýär. Bilseňiz de bilýäňiz, bilmeseňiz de owunç kömegi ýene de hyzmatda. Sizin Sonra Hawa. şu ýyzdan öňe diýen olin sözlernem nime diýen me Yo söz şol söz düşünüp söz ýöne ýyzdan öňe kap berýär. Hawa. Ýyzdan başlaýar. meşhur aýdym me Wow, meşhur aýdym şeň, meşhur aýdym. Ana aýdym dedi diýip öňünden ýa-da. Ben kısyal aýdyp berýär wala. Hawa. kim Biljek aýdýan bolmaz. bilmeýän. Hawa, kim aýdan aýsan. Aýdym bilseň adam hasam gowy. Ýyleşdirme düşünüm gowy. Ona taýynmy? Şertini düşünüp Taýyn, koy. taýyn. Taýynmasaňyz mährebaýyny näçe sizem taýynsaňyz ünsüje dinleýäňiz, bilseňiz SMS habarnamamyz 0-0-da ura diýäňiz, dogry jogaplary getbeşimde işe gatnaşmaly, jemleýiş tapyr gatnaşma hukuk kazanmaly. Tomaşa diýär. Bätleşer, şirin sözler. Onda ünsüje hormat mihmanlarymyz dinleýär. Nazary gözlem gözlerime düşdi. Zaman bir durup kenarı tynlaňda. Ýaly çay akýan çeşmeden göýe, jadyly bögüsýä kenardan gular. Ýyzdan öňe kodum. Ýene bir gede okap beriljek. Okaýna. Okay. Nazary gözlem gözlerime düşdi. Zaman bir durup kenarı tynlaňda. Ýaly çay akýan çeşmeden göýe, jadyly bögüsýä kenardan gular. Jogap bam. Meşhur aýdym şeň, meşhur aýdymy. Tele ýaýlymda Türkmen owazyna da gidýär. Çeşmeler, dağlar diýen olin. Halk aýdymmy ýa ýanys? Ýok, onu da aýdy bilemok. Jogap ýokmy? Ýok. Onu azat hommatly ýürüte bir üçin ýazyp beren saz heňini dinleýär. Sesiriş sormaz. Döwlet Garababaýew. Gerek bersem döwlet mümkin bolsa sadeşdirsem. Nazary gözlem gözlerime düşdi. Bol. Düşünüpmi? Bular kenardan öwüsýär jadyly, göýe çeşmeden akýan çaýaly. On ýala bolmaly, synada kenardyr bir berekela dogry aýdymsam. Kadanan artistimiz Döwran Nurýadyw. Berekela. Döwran Nurýadyw, berekela Türkmenistanyň atgan artisti. Düşünüpmi? Aýdym bilmedi ýa-da okap berdi. Yok, atqowuk gelmi kan aýdym şu atqow eşan ýalak kan. Ýene isden alýan ýöne sözler suat hiç. Sözüni dinlemen. Özüm bilýän eken öz bilýän sözlerimi ýerine ýetiren aýdymyň. Aýdyan fersi bir ýerde bolup. Ünsüje dinlemen. Şoň üçin ýürüte bir biljek bolsaň bir usuly bar, şonu pikirleniň. Soň Bilersiň. Ýok, o soň aýtmaly. Bätleşmeli. Bolýar. Dowam edýär, mehraýleşler. Ünsüje dinleýän sözlerimiz başlandy. Eridim diýe, söýýän bolay razy, elleriň akça maňa uzadaýda. Gözlerim inni görmez gyýdy başga, ýüregim inni söýmez gyýdy başga. Odan uşamyk durýyndan okap. Ýerine ýetirýänçi odan. Okoý şo odan. Ýeni bir gede okap bereýin. Eridim diýe, söýýän bolay razy, elleriň akça maňa uzadaýda. Gözlerim inni görmez gyýdy başga, ýüregim inni söýmez gyýdy başga. Gözüňize getirmek diýen sözümi siz tekän sizem başga Öwrýän ýöne goşgyny öwrüňde de heň ýadyna düşmez aýsaýdy. sizem öwrüň diýenler ökeleňiz. Aha. Adat dönmez. Hawa. Kim diýdi adat dönmez diýip şu? Nerden idi? Bakanım ne kan? Boynum var men. Onu özüm jogap berdi. Özüm bakan. Aýdym bolmaly şey. Adat dönmez aýdymy? Bolýa biraz ýylgyraýar, ýylgyrşy bir aýdy. Berekella adat dönmez aýdymy, berekella ol aýdymam ine dinle. Täze aýdymy, täze şekilde geçirildi. Ediler. Meşhur aýdymdan bir ýer boldy.
iyileştirmeden kazan söýgüt kazandy. Dowam edýär. Berekella. Gutduýar. Berekella. Ona dowam edýärmi? Devam edelim. Awa dowam edelim. Inneki. Bäh, men bular men gowalan aýdymdan biri. Sebäbi nämedir aýdyn. Diňleýär iyileşler. Gel yüregiň. Bu islegi sen bir. Başmyň täji sen. Gel söýenim. Dönni ýyllara günler geçmeýä wagt gel. Yeni bir gede okuyan. Gel yüreğimin. Bu islegi sen bir. Başmyň täji sen. Gel söýenim. Dönni ýyllara günler geçmeýä wagt gel. Çekinmeler. Düğmen bassaňyz pikirini aýdyň. Hiç utup alamyz, utup bilseňiz utup berýär. Nereden? Mekan. Mekan seni basyp göräs düğmen. Aha. Biz zorluk bilen bastyrmaly bu düğmen. Basaň da haýyş etmeli. Kim diýjek bolýaňyz? Saha dursun hojak. Aha. Haýdymmy? Aýdymyň adyny ýadymda şu. Ýöne şo diýäňiz ha? Şo. Şo mukat kimiň pikiri şo? Kimiň pikiri aýdym bolup utlajak şonu. Pikir müň pikir. Gerekler şun ýarak bir näme dogry jogap berip bolar. Näle beýtmeden nerda bolmada näme dogry. Onda heňilen bile diňle ünsüje diňlemeli kim birinji düýme basýar, şo da jogap berýär. Diňleýär. Gel yüreğimin bu islegi sen bir. Bolly, bolly. Ha? Ya sehin aýdym şeýme durdy. Aýdym adam. Sen niýeme näroý sen? Boldymy? Wagt geçmeýärdir da. Wagt geçmeýär. Aýdymyň sözleriň içinde ýön aýdym adam bu ýolda. Berekella. Durdy. Kel bulundan aýlan. Saka dursana maýdara bulaýdym ha. Göde diýen saýyn hojak. Dinledin başga aýdymda galyp bilýärdi. Ýok, getleşmeden geçen sanamyny bir goşuny gaýmak, günsüje diňleýärler sözlerini, hem de öýler kelletinde pikirlenip tertipden öýler Pikirlen ýani muny hiç keng bilen gelmez. Pikirlenmek kynýarak bolýarmy? Yo pikirlen ýa sözlerini urup dursun. Bolýar. Dowam edýär, ondan hormatly mehmannamyzyny bilelikde inneki goşky setirlenmez. Edip näz gülüm söýen sen, ýylgyr sen ýylgyr. Edip saz bilbillerim bagymda saýrasyn. Bolup bir ýürek iki gelsin joşa söýgümiz, bolup ýaz ala göýä güllüsün bagtymyz. Pikir barmy? Aýt pikirimi? Qurban geldi ataýyp mykadyan. Şunu qadýanda. Ha, şey, sen bakýan şeýden bu, durmaýança. Ben soruya aýdym sen Qurban geldi ataýyp mykadyan. Yoga bunu ýanaýdym, Qurban geldim. Yoga, be. Ýalňyş diýär buňa. Jogap ýok, ha? Aha. Yo, Diňe saat işitmeseňiz bolan oýdan. Bolýar saatına meşdirä. Tolemem, ona döwlet saat işdir. Edip näde gülüm. Söýen sen ýylgyr, sen ýylgyr. Aha. Aha. Nurad Rezef mykadyan. Aha. Nurad Recep haýdaýdymy? Adam demek ýa Nurad Recep diýär. Nirden öwrenýäňiz? Bu ýaryp ýygyna ýalňyş jogap bermeli. Bolmada beýdip, soňra içine diňlemeli. Ýalňyş diýär buňa, ýa gyzyl çyralara öwreşdiňiz öýlen ha. Bolanok. Ýene bir saat eşdirseňiz, täze okap bereýin, mümkin bolsa. Döwlet. Edip näde gülüm. Söýen sen ýylgyr, sen ýylgyr. Edip saz bilbillerim bagtymda saýrasyn. Bolup bir ýürek iki gelsin joşa söýgümiz, bolup ýaz ala göýä güllüsün bagtymyz. Aha. Esas ýeri kömek etmeden bolmady. Sen hem bir boş durma da. Şey, sen benim aralar bu ýöne dur diýerler. Onda näme? Baýdym şeýmiz. Şekilläýdymyna daň üstünde, bu da ýerine tirä ulaýdymy? Ýöne Türkmen milli libasyna dälen ak penjekli owodun aýdymy ýerine tirä. Genç şair. Ay, berekella diýerler gal. Ak penjekli bilmi ýoksa şu penjekli. Ha, şonda başga ýok.
Tanadınız mı? Näde bar? Bar. Awa. Degen şariftan ýa-mı ýalaydım şeýle. O Onda näme? Jemleji aýdymy dinleýär, öde meşhur aýdym çyýmaz, aýdymam diýsen meşhur öň ýerine ýetiripdi. Ilki başda. Awa. Öň diýeniň gatyňmy? Gat öňümizde gulagymyzda, ýüregimizde, heňimizde galy şol aýdym. Şol aýdym bilen tanarly diýsem mojak. Tanadan aýdymdan biri. Şol aýdym çyýny. Tas adyny aýdýardym kimdigini. Awa. Onda näme dinleýär? Dolursom bilen gül dünýäňi. Söýgändegimi janym duýsaň. Billersem söýgümi saňa, bersem güller et kabul. Ýalňysyň bolar, hukman O, şeytene murat, bir gatnaşalyň, bir şey. Güller diýen bolan ýalňyşan bolmama mümkin ýöne ýalňyşan o. Anajek bar, Türkmenistan rahatlygyna aýtsa sana bu bägler ýa on ýarak ýok. On ýarada Söýdä, bada tebe berekella meýle sumayıp dogry jogap geldi. Oturup bersen, anajek barap. Başka yerden alyana kine göre bilmedi yani. Su gülse de Ana. gülse. Näme keldi? Näme de bolsa öň ýeretine aýdymy? O, ýöne käbir gelen mihmannamyz bar. Biler olanlar. Olar dinlän oklar. Anajek barap kendine muştogy dälýärler däre. Dinleyenlerler ýöne bular. Dinbrat. Dugma hiç basıp görany? Fugdan içmel Ay köpüren. berekella. Şu şiirden işleme bilersiňiz. Berekella. Köp sağ olun mehriban mihmanlarymyz şertimden jennetiňe size sağ olsun aýdamyn işden gatnaşýaňyz. Berekella. Oğudun üçin çağırdık o. Oğudun ha. Berekella. Gepleşmeden ikinci şertim. Şerin sözde şertimden cemlenni be. Hatap ne çoğulluğa? Pikirlenmek gerek. Hata bitti mi ya? Hatap bitti. Yo, yeter ýalakda. İki no hatap bilen aýdymçylar ikirler öňde bar ýalar, berekeller. Ýöne bular ýürüte diýerler. Siz öňe arkaýyn duýmak üçin. Onda näme? Görüşmek diýerim, ikinji mögsüm dowam edip dur, täze şertler bu diýerem şertlenmek elbetde mehriban ýeşilerde ýüdünýat ahmar qadamyň saýynyna şor ýary medeniyetde diýin alyp wagtlaryňyzy hoş geçirmek üçin türkmen wagtlaryny hemde Hanet restoranyny ködürlýär. Bähteşat gepleşimiň ikinji mögsümi Hanet elbetde restorany öňüňizi çağdyra bilen dogan garnaşlaryny bilen istenip wagtyňyzy diýin jalşda gowy geçirmek üçin Hanet restoran gapysy üçin ilmedam açyk. Gapysy açyk bolsa oňa bilen ýakyn tanıştyrmak istýär. Hanet barada gysgaja video şekil tomaş edýär. Hanet restoran hemiji sizin hizmetinizde biz osa gepleşigimizi dowam edýär. Bäsleşmemiz bilen meşhur fadanlar ýigitlerimiz, meşhur ekini dogonlar, ekirler. Bir şeýde sorugy da çykýardy. Durmuşyňyzda bir aýdar ýaly bolmy gyzykly waka sizi bulaşdyran ýerleri bolmy? Dogan garnaşda tegişýärmi? Onu ýaýyp bar öýde tanýarlarmy? Yo öýde tanýarlar, ýöne mihmançylar bar, daimler bar. Şol 5-nji, 6-njy synpda okan wagtlamaz. Şonu mekan ilk ýerek turupda salamlaşdyr, mihman etdirdi. Salam alaykum zatda geç gidipdir işlerden. Soň az bir 5 minutdan zatda men turup salam alaykum diýip barýan olayım. Ma ýüzeren oklarda, hiç kim ýüzeren salam beren okdan bir şeýde näme inim gaýtalak görkezýän bilen bilen okdan. Ýok o bular iki diýere, ondan soň ýaman men. Onda waleyküm selam diýipdir. Şolar ýa. Ýigitler, siz näde ýaly? Öňde näde tanışatyz? no. Näçe wagt boldy? İlkinji kim çap başladı diýip soraýan. ikimizden kiçilikden başladyk. Kiçilikden Okuş tanışa, wagtynda. ikiň birlikde tanýan kiçilikden. Yok kiçilikden dipsat başladık. Diýip çap başladınız. Aha. Kaçan gatnaşyp başladyňyz? Şu wagt ýeter. Gepleşigimiz bilen gatnaşyp başladyk. Öňe o birek gedek bermen ha. Bu ýazaryňyzda ýaşan pırsatlaryňyz bolmy? Ýene depçiler ýaşmak däl, her kim öz sungodyny görkezmek taýdan bolýar, ana şol ýa bir pırsatlar bolmy diýip. Bilerik de kısa saýlan wagtlam kan boldy. Ýa-da Kim ýaş bolsa diýär? Ýaşyp däl. Kim bolsa diýär? Ene hasdyk soru ha. Bähti. Kim bolsa diýär? Kim gelýär diýip. Ha? Mekan kim bolsa diýär?
Ay nereden sen kovsalyanlar. Şundan görüp öğrenip falan. Şöyle mi? Mekan. Käwratları öwrenýär, tuğulum. Gerek Yok, yok. iki tane tuvalama goğulan. Ya baba ilmadamada, näme-de bäkleşim, şu kämileşmeň bir tarapy da ýokman. Onu mehriman ileşler, hormatly mihmanlarymyz, kärdeşler, bäsleşler, sağdanlar, aýdymçylar, döreji toparmak garat, hemmejamet 3-nji şertge geçýär. 3-nji şert sırly sowal. Ünsüçü dinlemen haş edýär. Planşeýdimde medeniyeti we sunuňda değişli bir söz. Ýagny medeniyeti we sunuňda değişli sözler näme bolup bilýär? Aýdymçyň ady, saz guraly we şoňa meňdeşler, şoňa medeniyeti we sunuňda değişli söz, sırly sowal şoň içinde dur, menne dur. Siziň işiňiz jemi 4 sowal berme hakyňyz bar. Her topar 2 sowallan. Meselem, hawa maňa ber, menim jogap ber. Hawa meselem näme zat derlänim? Janlymy, jansyzmy, saz guralmy, aýdymçyň adymy, erki aýdymçymy, dinan aýdymçymy, şol ýaly sowal. Menim howaya ýok. Islenik sowal berip bilýäňiz. Ýöne şol sowaly, sırly sowaly ha alamatlanýan sonra bolsa islefe men jogap berip bilmänem bilýän. Sowalyň çarşy diýip bilýän. Düşünürlim. Ha ýakyn bolsa pikiriňe de görä jogap bermeli. Sowal. 4 san sowal. 4 san sowalyň dowamyny egerde dogry dogry jogap berseňiz, göni 2 tuk berýär. 2 tuk. Onu da bilmeseňiz, gonç kömegi de menin başardygymdan şol sözi ýakynlaşdym bilmek üçin kömek edýän. Şonu bilseňiz de, bir tuk. Onu da bilmeseňiz, utuňyzy aýyrýar. Aýytlar ştaý. Ha, sizde näme togama ýok. Ýöne utuňyz ýok arkaynaşmalar aýyrmak bira düşürseňiz bolýar. Aýyrmak bira soň norlan ýokarmak üçin natijelme bolýar. Ondan hem mehrimanleşler tomaşa diýär, başardygymdan jaýyp düşünürdim. Size eýem düşüneňiz, sırly sowal bäsleşler tomaşa diýär. Sırly sowal 3-nji şertime siziň bilen bäsleşmäge başlaýar. 1-nji sowal, äbel ekejimi? Bunu nokta. 1-nji söz men bilýän, sizinim sowal berip başlaýaňyz. Jemem 2 sowal bir-birden. Bir sowal berersiňiz, soň siz berýäňiz, bu şoňa meňdeşler. Başlaýyn. Ya çakarttan var hatta. Jemimi Şu sözün hava. näme çykarypdyr? Bolýar? Ulawy edýär. Barmaň aýtmasa. 19. Vay. Bir söz ha. Bir söz mi ya? Bir söz. Sowalmy? Yok. Yok, men diňe sowaly jogap berip bilýän. Sowalyňy düşdüm. Näme çykaryp diýdiňiz? 19 diýdim. Indi siz sowal berýäňiz. Janlymy janly? Janly. Yeni bir sowal berme hakyňyz bar. Medeniyeti we sunuňda değişdi. Näme bilýär? Örnek sany harf. Janly. Can ne olsa man aydımçyň ady bolmaly. Bilemem, o. Belki o. Şu aydımçy erkek mi ya denan mı? Sowalyň şomy? Hava. Erkek mi denanmy? Hava. Erkek. Yeni bir sowal berýäňiz, soň sizden jogap almak bolar. Jogap taýmy. Garaşyň bir soram berdim soň aýda. Bolýar. Familiýatyň başardyň aýda. Bolýar. Aýdy bilýän. A. Awa. Ana oğlum Murat'tır değil. Türkmenistan. Familiýasyny başardyň aýtdyňyz da. Familiýa sordyňyz da? Awa, A harf. Familiýa. Olmaýan. Jogap aldım. Ne doğru? Bas aýtmalar. Awa. Bas aýtdyň. Jogap bamy? Näme bilýär? Hini gaýtalarym mehrimanleşler, inni mehrimanleşler. Bilerim olsa bilerseniz siz ini şu wagt görüp bilýäňiz. Ine bäsleşmeden bilmeli şu. Şu wagtyň içinde kim dogry jogap bilerim olsa, elbetde kabul etdik. Ýeňi gutlar, gepleşmeden inne tanlarlar. Ýöne has köp gatnaşmalar mehrimanleşler. Jogaplaryny kabul etdik. Jogaplamaz bamy? Onu konç kömegine geçäýliňmi? Ha, o şeýde. Bilmediler. Berekelle. Gonç kömege. Türkmenistan'ın halk artisti. Meşhur aydımçı. Yetik mi kaldı ya? Yeni bir kişiler hizmet.
para adam anladı. Berekeler, farahat amanlık değil. Türkmenistan'ın har kartisti. Men diye şu pencek diýende ýa-da şey. Yine de Para adam anladı. Diňip tençe bolýar. Para adam anladı diýip aýdymlar ama o ýöne şu geýnende de bir öz orşulu geýindi. Öz Awo. orşulu. Elet köp ýaşdaky aýdymçylaram şu farahat amanlyk sahnada özüni alyp barşyna geýnişinde de diýsen seredýär. Berekeler dogry. Bir tukadyrna. İki de mi? Yok, Ya, bonç kömek etdiňiz de. Ha, Aýtdym, aýdym. 4 san sowalyň içinde bilen bolsaňyz 2 tuk bererdik. Bonç kömek etdiňiz. Ha, şoň üçin size men diňe bir tuk berýän. Bulardan men utuğa ayırdım ya, utuk yok. Yok, utuk yok. Entek erde bonç kömek etdiň soňun bilmedik bolsalar utuk aýdym ya. Utuny aýryk. Oňun rahat utuk berýär wagtda. Yok şu näme çek bolýan. Ha, arada diýär, utuň berip bilýär. Dowam edelim mehraýleşlerim. Indi sizden başlaýar. Sowallaryňy berip bilýär. Jemi 2 sowal berme hakyňyz bar. Jemi 4, sizden 2, sizden 2. Şu bu gidişine gidiveren ne şartlarına var. Ne çıkartına var? Bol ya. Harf fanni, harf fanali. 9. 9 harften ibaret bolan söz. Sonra yan kızatlar sonradan bu nimet bolýar. Sonra Hem sana 9 harf aýtdym ýa-da. o şu harpına gavat gelen söz sana otur. Ha. Yan sana al teyzem mi? Aha. Ayaradım yeter. Yo can. Ya ayağım erkek diýdiň da. Ayağım erkek mi? İkisem der. Ha, buradan böyle bile. Ondan soğan. İkinci sowalyňyz. Canlı mı canlı? Biz şu Şansy ýöne men kimse tapady ýokmu kadýdym? Erkek mi ayağım diýdim. Bilim ikisem därlidim. Şoda düşünüpm kadýan jansızlygy. Ýam sowalyňyz geçdi. Aha. Sağ rolleýän öýt pikiriňiz şe. Sowal beräň, onsoň pikiriňizi aýdarsyň. aydım adam var öyle. Yok. Jogap mı? Jogap berjek bolýaňyz göne. Jogap berdiň göne kütük berýär. Ya jogap Jogap yanda adını diye oğlanlar. Var hiç sayır öyle ne? Sağ duralım. Sowal mı? Sowal. Sowal. Howo. Howo? Akardiyon sağ vuralım. Anyk jogap mı? Anyk jogap. Ey şu gedek çynnyň berekeler diýär. Akardiyon sagyrady. 9 harfdan berekeler. Tuğulum peyda etdi. Hele näme diýäkäden? Menim gitara çalma urunjak bolýam ka? Yok, akardiyon. Dogry, akardiyon sagyrady 9 harfdan ibarat bolan. Kardeşlerim? Yok. Dowam edýär. Innik sözüm. Ben göreyim. Bilýän. Bir tukolla şu adam. 2 tuk aldyňyz. İki tukolla. Gün 2 tuk aldyňyz. Berekeler. Bunu yedim. Bilin. Dowam edýär. Sowalyňyz sağdanyndanmy? Başyny. Ne çakar? 3 harf. Can. Sağ dur almaya aydım şimdi. Sowal ha? Ha. İkisem der. Medeniýeti we sunuňda değişdi söz. Men aydan. Sağ sözüm kadýan. Sağ söz mükallem. Näme şu diýäňiz? Şu harpa gavat gelýär medeniyet we sunuňda da değişil söz aýdymşam ne sağ vuralım ne. Benim başımda rahat. Nedir odur koydum. Söz yok diye şey diýermin. Berekeler. Sağ. Näde ýitdemiz? Meni bulan ýany durasym bile. Ýöne bulan berekeler. Tapawam diýsem öpdi. Berekeler. Sağ. Sözüm dogry. Ha? Yine kıtık mı? Yeni kutukda söyleme. Mektepde ikili goýardyňyz gerek. Bildir ya şu. Ýöne bu gerek ikilik peýda getirýär. Berekeler dowam edýär. Dowam edýär. Indi söz men göreyim. Bular ýalňyş düşünmäň. Begen ýana gatnaşyp başladylar dara. Gepleşip torkylar. Bular indi açylyş başladylar. Dowam edýär. Indi sözü men göreyim näden. Indi sözü men bilýän. Benim ýöňünden gün sana beren. Sowalyňy berip bilersiň. Indi sizden başlaýar doğru dämi? Ne çarptan? Bildim de şey diyeceğim sonuçta Ay, sana başkalar. başlayın. 9, 10, 11, 12, 13 çıkar. Yine aydım ka. Soval mı? Yo men adat diýen. Yok yok soval verdim da ne çıkarıp dedik? 13 dedik. 13. 13 harften ibaret bolan sana başla. Sağ vuralım ya aýdymşam. Tadur olmayat aydım şimdi. Ha. İkremde. 13 harften sadur olmadan aydım şimdi. Ne mol bilerken? İleşem siz bilýäňizmi? Wagt gidip dursam 0504 kıyfa telefon belgimde SMS'den uğradı vermeli. 13 harften ibaret bolan aydım şimdi. Sadur alam der. Sizin sowalyňyz uğradı. Yine bir soru ver bilen ha. Elbette şu garaş burnaş var. İşleyen yani açık sonurdun da boş Sağdın durma. aydım adımı. Ha? Sağdın aydım adımı. Sağdın aydım adımı.
Yok. Ne, cevap var mı? Cevap verebilirdiniz. Usta, dur bak. Yalnız sana ne mi diye fikirlenşelim, ben maksat taşıyın. Ne maktarsın? Yeni bir soru. Canlı mı ya canlı bilekler. Canlı. 4 soval cemden ne? İndim istedin ne? 13 karıp deydik. Taad ural mı ya da aydımçı? İkisem der. Siz deydiniz aydımın adım ya taadın adımı. İkisem der. Canlı. Aydımçım der. Taad uralam der. Oğuz Aydımın Melay. adım der. Taadın adım der. O Qonç Melay. ne mi? 10 sarpıl. Gerekirler. Men goýarlygyň üçin gerekirler. Ýöne jogap näde dogry. Ýene goýan sor. Sizem jogap berbilýän, bir jogap bar bilýän, egerde jogabyňyz ýok bolsa, Ne doğru ol ayıracak bolýan mı? ýok aýyrjak. O gure siz meşitmek isleýän. Dur. Bakdan jogap berýän. Jogap? Şunun içinde bağırmış olat. Ýok, jogap almaly, sorak Yok, sordy. sorak, Ýok, değil. sorak ýok da bagışdan. Şertimiň sorak awa. olmaly. Jogap bar bilýän diňe. Jogap berseň iki toň alýan. Dogry jogap berseň. Bilmeseňem men gowra söz meşitesimekdir. Jogap. Olonu Qonç kömek. Canlı 13 harftan ibaret bolan yurdumuzun meşhur sazannasy Hatam şulara degişli. Hak verdi. Ama ne hak verdi? Qabat gelen o. Yanlış. Yok. Dedin. Sizden alıp bilýän, bilmem atmady. Qonç kömek näme dedi? Yurdumuzun meşhur sazanna ýigidi Hatam size degişli. Oğlum. Atacan yok. Berekella barmakla hemme kömek etti sana. Atacan Eyyubu. Barmakla onça momata ne sanadınız? Berekella. Atacan Eyyubu size burutuk. Hak verdi halifada bizden utuvay. Hak verdi halife utu ulayırını. Ura Murat, Atamrat, Fayriya utu ulayır deyip dur. Elan yari. Onda ne mi? Devam edebilyaz. Otuklarları, Kıyne kene tanlara buluşturdum. sanları buluşturamı. Ne bir kazandık böyle. Men günemde. Parçalayıp değil mi? Şeyde. İnniki söz men bilýän dowam edebilýärmi? Elbetde. Sowaller, ýigitler, başmy? Näçe harpdan? Bilýäjekden 4 harpdan var. Böyle. Korkman goýup gaýtmyş otaýdy. Aydımçımın ta dural. Berekella. Hiçsemde. Almana geldin mi? 4 harp. Aydımsam der, saat kuralam der. Canlı mı canlı? Ay, cansız. Cana ýogum. Ovaz. O var. Jogap. Sonra bermän jogap berýär. Ay ne? Sonra mutlu ulan bilen näçe? Yine sonra berip ulandan soň has gow bolardy. Sonra ulanmadyňyz owa diýdiňiz, jogap ne dogry. Siz jogap berebilýär, eger jogap berseňiz, onuň dogry bolsa, Canlı dedin mi? jansız diýdi. Näme bilýär? 4 harf ben bir jogap berebilýär. 4 harf jansız, sadgurallar, aydymçy der. Ne cevap verirler. Siz jogap berseňiz dogry bolsa, ikutuk, ne dogry bolsa, hyzmata geçýär. Yok pikirimiz yok. Yani yok bolsa. Sağlığın zadın ama atları çilek dönü. Fikir yok, geçtik. Onu näme diýmen şu ýerde? Bir kellemişden ok. Qonç. Hawa? Kömege. Yok, man kömege. Yattan çıkardı. 4 harpdan ibaret bolan söz. Şu sözsüz sazan çalıp bilmeýän. Bu Nota. berekella. Nota. Kavak Nota tezek. diýär bu sözde 4 harpdan ibaret bolan. Burutuk gitdi. Onda näme? Dowam ederekmi? Yine var. Aydymçylanmaz. Bar ýene aydymçylan. Aydımçılan. Gaytman. Tuğlemi görüşmeden mehriban iyileştirip, yiğitlemedi ha canlanırmak için utuk paylamalı ekene. Tutulmalı kene. Ha, utulmalı. Öyle biz utulmalı ekene yani. Siz şu an begencinize şadiyama gulyanat mı bunun utulayan ne gulyanat? Ya begensin. Ha. Tiyana güzel. Oğlancıklar ama. Diyanlar iyileştirmedi. Hiçbir söz değmeyen gitmeşim zaman oturmam. Gidecek. Niye şu tiyaf ya? Yani hasap ne? Ütken hasap ediyorsun mu? Atab. Öňüne kadiyet o. Yöne häzir en mümkinçilik döret ýaz. Yeni bir söz. Ne onu tukaracak koyan bir var. Gün deňleşýäňiz bilseňiz. Ayo denglişme ha. Deňleşýäňiz. Soralar ilkden sizden başlayalım.
Sonra sizden. Ne çıkarttığını var atıldı. Onç ne çıkarttın? 6 çıkarttın. Sonra mı? Yok, Boldy sonra işte. Boldy. Ne çıkart ben? Häzir aýdaly. 4 6 4 14 18 harftyny var. Vay vay. Aydın çıkardım kanıda. 18 harftan ibaret bolan söz. Nämekä? Canlymy cansın? Canly. Sen ol yok bana Bir aydın. adam ya adam. Berekerler diýsen gowy sowallar hep başladyňyz. Dinan adam. İyileşmeden şu at diýerler. Näme diýek? Aho. Tak dursun hozak bolum hadi. Näme beýdiňiz? Hele ne? Harplar gavat kedi. Berekerler. Hiç şeyle söýýär. Taka dursun Hojakowa Türkmenistanyň halk artisti sonra ulunman lan şeýdip jogap bermeli. Ýani sonra ulunmayan owa diýdiňler. Bereker. Bu ýolaraşlar ne bolýar? Ýygaýtan bular kynanýarlar. Kynanma. Şeýdip diýmer bu aç. Kynanma olanlar. Beýneme alanlar. İndiki oturma diyecek. Berekerler köp sağ olun. Ýigitlerime, sadanna ýigitlerime, aýdym ýigitlerime şunuň bilen Yok üçüncü bunun neme yok dedin. Öyle matematika yok dedin. Matematik. Çatlanıya. Dilek Bunun ne şartlanýarlar. için çatlanıya? Bunu Aa, şartlanıya. depsiyalada. Depsa sağlarsın. Berekerler. Mehra ileşir idi Tomaşoğlu. Hormatly mihmanlarymyz. Üçüncü şertimizden cemledik. Üçüncü şertimizden cemletek. Gepleşimden cemleýmek galýar. Cemletegem utuk sanır aýdaýmak galýar. Utuk sanır aýsagam gepleşigim gutaraýmak galýar. Onda aýdaýlyňmy? Ay. Utun yani. Ay utonsagam buňa diňe näme diýilýär? Bäsleşler diýilýär. Mehram aýleşler. Gepleşimden şu tany. Bäsleşler gepleşimden ikinji mewsümünde, ikinji tanyna, iki tany depçi demir, iki tane meşhur dogonlar aydımçı demir bäsleşler. Hatawam 2 tekir depçiler meşhur tanyna ýüklemeden. Tekir iki hatap bilen gepleşim şu tanyna ýeňeji bolurlar hemde gepleşimden inniki tapqyryna gatnaşmaga hukuk kazandyňyz. Berekeler. Ýeni bir utap berýär. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Arkayın edip sonuna birler tayar. Meni diýdiňler şonu ýa bolar diýip gowy. Bir kere bular arkaýyn eden bolýar. Yo men bular ya şef dadının men arkayın oturup. Bular tuğulemy barmaklaryny oynatyp bara tuğulemy ýeterjek niýetdemer. Köp sağ olun. Elbetde gatnaşmagyňyz üçin sağ olun aýdýar. Siz gatnaşdyňyz gepleşmem hasam gyzykly bolan bilýär. Tuğulemy. Bular şapdyra terediýän bolan inneki tapgyrda hatam işe gatnaşarym. Köp sağ olun ýetler. Başada da var mı? Bular köp sağ olun ýene bir gedek elbetde gepleşmemiň ahyryna däp bolşýary. Gepleşmemiň şertleri hakda haýsy şert has buňy da ýarady teklipleriniz bar. Onu sizin takdirlenşäňiz ýetmek başly. Bugunç ilk bilene gıdıklayıp gepleşige çağıran üçün köp sağ olun. Öňkü gedem gatnaşypdyk ene täze studiýada da gatnaşdyk. Oğlanları ýeňiş bilen gutlaýar. Tapawdy barmy öňkü gatnaşamadan şu gedek? Az beýrek oturýanda. Tapawdy. Yo tapawdy wa. Şiýle Suweriýan. Basyp bolýar. Moğlum men aýdaýyn da. Men aýtjak. Özüňem şu oýuna giriş giden bilen okta var. Gıdıklar bilen. Üstünlük arzu edýär. Özüňize ene dörejilik toparyňyza köp sağ bolsun aýdýar. Ikbilen gepleşiňize çağıryň üçin sağ bolsun aýdýar. Şeýle hem has çekeleşikli bolýan tarapy düýmeç goýupsyňyz ha. Ýa ýetişmeli onuň hassa bir hili işçilik töredip özüňde. Oğlanlar da üstünlükleri bilen gutlaýan Buğda tapdılar. Seya başta arkanca oturan onlar da adettiler de son. Şular ýal ajaýyp mümkinçilikler döret beren hormatly arkadaşymyza köp sağ bolsun aýdýan, jan sağ bolsun, tutýan tutumly işleri Elmi Damarow ajalsyn. Bize tomoş eden iýleşlemeniň wagtlary hoşal etjenler diýip umyt edýän. Goý hormatly arkadaşymyň jan sağ bolsun, tutýan tutumly işleri row ajalsyn. Köp sağ olun ýigitler dostlar, elbetde de üstüňiz arzu edýär, arzuňyz hatyl bolsun. Ýene köp täze aýdymlar, täze şekil aýdymlar garaşýar. Elbette gepleşmeden nowata anlaryny görüşýär. Ýigitler gepleşmeden ýeňijileri meşhur sadanlarymyz tuğulema. Ýylgyşy Merdan Atay, Mekan Met Niýazow ýeňijilerimiz Armanda. Ýa-daýlar gaty goýdýan şu an. Näme? Ýeňiz bolmak Ben onun için bir tutuk verirdik yöne sowal derler.
Mümkün bolsa sizem öz pikirlerinizi aýtsaňyz, haýsy şert goňuňyzy ýarady, teklipleriniz bar bolsa. Utu aýrýanyňa da goňuňyz. Utuk aýyrýanyňa bir de size goşuldy da. Berekler. Karşıda şähertleşmede de ruhdan düşmezdigini arady Bak, diye görýärmi? Bak, üýe sözler daha görýär, tapýar sözler dağlaryny. Ýeňiç bolsa, o dile barlygy bar. Konuş ilk bilen gepleşige çağıran üçün köp sag bolun. Biz ýaşlara işlemäge, döretmäge ululu mümkinçilikler döretip beren gahryman arkadamyda köp sag bolsun diýip jan sag başlyk bol. Köp sag bol. Mekan arzulan hakyr bolsun. Şunky studiýada şu duma basan. Şundan pak ışıkkan ýa-da şu ýylgyranlar, ha, merdan. Merdan başlyk. Kuwanç gepleşige çağıran üçin sag bolun. Şu fırsatdan peýdalanıp hormatly gahryman arkadamda köp sag bolsun maýdan. Gahryman arkadamyň jan sag bolsun, tutjan tutumly işleri elmi dama rowajatyn. Köp sag bolun ýigitler, merdan, mekan, elbetde arzulan tatil bolsun size de ismiň ardy goýýar. Täze joşgunly wagtlarmady odun ýurdumady arkada prezidentimiň bedo batly işlerini wagt edýän gepgini joşgunly sadaňlar aşýar ilmidamada toýdur bayramlaryň bedegi dogdam sadanlar elbetde şoň üçin işiňizde sünnep ýeni bolýar. Ýeňişini gutlaýar. Köp sag bolun gepleşmede gatnaşyňyz üçin ähligede bir jahar ardy goýýar. Ine bolsa mehrama ýeşer gepleşmede geçen sany aýdypdyk, gepleşiň dowamyny işen gatnaşan tomoşaçymyza jaň edip habarlaşyp oň bilen bätleşigi dowam eder diýipdik. Onda mehrama ýeşeri tomoşaçylar gelin ýeňijimizde jaň edelim. Gitdi. Alo. Alo, salam bakarmyka? Hawa. Gutlaýar, Türkmen wagtylarynyň bätleşiraty gepleşiginden jaň edýäs. Sağ olun. Siz gepleşmeden geçen sany işen gatnaşyp ýeňiji boldyňyz, gutlaýar ýeňijiňiz bilen. Hawa. Özüň şu mümkinçilik döredýär. Häzir şerin sözde şertimizden bir sowalymyz bar, taýin bolsaňyz. Şoňa bir şertimiz bar, bilýäňizmi? Hawa. Häzir täze görnüşde etdik onu. Meşhur bir aýdymçyň meşhur aýdymy ýyzdan öňe goşky tetirlerini okap berjek. Sady bilen bile, ýyzdan öňe biljek bolmaly. Egerde bilseňiz, aýdymçyny, iň urman aýdymçyny bilseňiz, aýdymyň adyny bilseňiz hasamowy, iň gowurýan şekilde aýdymyňyzy ýaýlamak eder. Hemde himayetkärimiz Hanet restoranyň adyndan diýsen bir süýji et tagamy size sogat berilýär. Bolýa. Bolýa. Siz taýynmy? Hawa, taýyn. Häzir onu taýyn bolsa ünsüje dinläliň. Sady bilen bile aýdym eşdirýär, biljek bolmaly. Döwlet sady eşdirseňiz. Başga hiç bermerin göwün. Dünýäde bu ýarym sen geregim. Beýli teni janym inan gelli görüsüm. Ýene bir gezek eşdirýär, goýja dinlemeňi taýş edýär. Başlyň. Bolýa. Bolýa. Başga hiç bermerin göwün. Dünýäde bu ýarym sen geregim. Beýli teni janym inan gelli görüsüm. Eldar Ahmetowyň aýdym, görüsüm elini aýdym. Berekella, gutlaýar. Elbetde siz bildiňiz. Eldar Ahmetowyň meşhur aýdymy görüsüm geldi. Köp sag bolun. Dur sag bolun. Beýt sag bolun diýip men ýeňiji bolaňyz üçin sag bolsun aýdýar. Ilkilene gutlaýar. Hanet restoran adından et tagam isleňizde görä saýlap bilirsiňiz. Elbetde Türkmen wagtylarynyň sargatyna gelip soğudyňyzy alyp gitmäge taýş edýär. Ýürüýte bir utuş petegini berýär. Soň Hanet restorany baryp isleňiz et tagamyny alyp bilýäňiz. Inni haýsy aýdymçyň haýsy aýdymyny görüsiňiz gelýär. Mümkin bolsa size bäsleşat gepleşiň adyndan soğut. Ýanky Eldar Ahmetowyň görüsüm elinden aýdym. Şol aýdym ödüm. Şol aýdym häzirde üçin ýaýlymy hödürleýär. Köp sag bolun. Gepleşmede işleň gatnaşýaňyz üçin innek sanymyzda da gatnaşmaňyzy isleýärler taýş edýär. Köp sag bolun. Sag olun. Size de sag olun. Sag bolun. Ine de görüşmek diýil mehriban ýeşir ýedi tomoşaçylar gepleşimiň şu sanynyň ýeňijisi boldy. Elbetde ýeşimiz Bahram Gutlaýar ýeňiji bilen hem şu sany işin gatnaşmaly. Göreňizde mehriban ýeşirim. Sizem ödüňizi bätleşýär duýýasyňyz gelse 0504 telefon belgimede öz SMS habarnamalaryňyzy ýollamaly, gepleşimiň dowamyny işin gatnaşmaly, gepleşimiň innek sanlarynda ýeňi şuly bolmagyda mümkinçilik döredir. Onda näme? Ýeňiji bilen ýeňi sowgady elbetde Hanet restorany öz sowgadyny berýär. Bizem gepleşimiň öz sowgady ýeňiji bilen istek bilir aýdymy, meşhur aýdymçy Eldar Ahmetowyň meşhur aýdymy görüsüm gelýär. Tamaşa edýär.